Resmi beyannama Türkmenistan'da yer titreme hadisası boyunca Ahal vilayeti Nohur Göktepe Aşgabat 2025 yıl 2 Eylül bizim talaplarımız açanlık ve kısaklı maglumat verilmeyi. Şu gün ilatın berin maglumatlarına göre Türkmenistan'ın bir neçe yerinde Nohur'da, Göktepe'de, Aşgabat'ta yer titreme duyuldu. İnternet rayatları birbiriye goldav sözlerine aytyalar, aladalanyalar ve sorak beryalar näme boldu, yer titremenin gücü näli boldu, qaytadan tolkunların bolmağı mümkün mü? Emma häzirlikçe hekimiyetlerden, seismologiya idaralarından, HBS'den ya da Medkubat'tan hiç hili resmi maglumat verilmedi. Devlet idaraları näme üçindir ýa azık habarnamaları, duyduruşları, düşündürüşleri nerede? Rayatlar tabii hadisalar barada näme üçin devletten dälde birbirinden eşidirýärler. Ilata maglumat vermek üýslek däl borçdur. Jogapkärçilik devletler yer titremen yüzüne çykmagy bilen seismik ýagdaý barada gysagly maglumat berýärler. Gaýtadan tolkunlar yüze çykanda näme etmeli diýip düşündirýärler. Barmy ýa ýokdugyny düşündirýärler. Ilaty dohlandyrýarlar we goldaýarlar. Biz Türkmenistanyň raýatlary şu zatlary talap ederiz. Seismologiya institutu ve adattan taşarı ýagdaýlar baradaki devlet kurulu tarapyndan gysagly resmi beyannama, Medkubat televideniýe we internet arkaly ilata maglumat bermek. Tebigi hadisa gaýtadan yüze çykanda näme etmeli diýen howpsuzlyk ötkesmeleri, ilat bilen gönünde habarlaşmak için kızgın telefon liniýalaryň we habarnamalaryň açylmagy, tebigi hadisalary gizlemek tejribesini besledi. Tebigi hadisa wagtyndaky tynçlyk bu bir taraplyk däl, bu jogapkärçilikden gaçmaktır. Adamların maglumat almagy hukugy bar. Adamların ýagdaýyndan habardar bolmagy hukugy bar. Adamların howpsuzlykda ýaşamagy hukugy bar.